Gunwatar Awganystanyň Herat welaýatyny 7-nji oktýabrda bolan 6,13 barly ýer titremesine adam pidalarynyň köp bolmagyndan gorkulýar. Halat ediş işleri dowam edýär. Ýer tartygyny Türkmenistanda hem duýuldy. Abaşanyň geologiýa gözle gullugyna görä Herat şäherinden 35 kilometr demirgazyk Gunwatarda şenbe güni ýerli wagt bilen 11 töwereginde bolan ýer titremesinden soň ýene-de 3 sany ýer tartygyny hasaba alındy. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümeti 8-nji oktýabrda ýer tartygylaryna 2000-den gowrak adamyň helak bolanyny habar berdi. Ençeme adam itkilerini getiren yer tartygynlary yerli ýaşaýjylaryň arasyna gorku we howsala döretdi. Awganystanyň Herat welaýatynda 2 gün yer titremesi ýüz berdi. Köprägim şu Awganystanyň Herat welaýatynyň Zindejan etrafynda yer titremegi bilen köplerçe insanlaryň hayatyny elden beren we onuň gapdalynda hem 10 000-dan gurrak şu yer titremesinde ýaratyp bolanlar bardy. Herat'ın şu Zindejan etrafında yerli ýaşaýjylaryň içinde türkmenlerden hem bolup geçende. Häzir döwletiň habar berişine göre 2000-den gurrak neperiň ölenligi aýdylýar. Onuň gapdalynda hem 10 000-dan gurrak neperiň hem yaralanlygy aýdylýar. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy Latif Türkmen 9-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Halat ediş işleri dowam edýär. Bütün dünýä saglyk guramatynyň Awganystanyň edarasy yaralanan adamlary hastaxanalara daşamak üçin özüniň 12 sany tiz kömek ulugyny Zindejan etrawyna iýerendigini ma'lum etdi. Düýbüş Şweýsariýada ýerleşen Serhesiz Lukmanlar guramasy Herat'yň Sewit hastaxanasyna bir wagtda 80 hastany kabul etmäge niýetdilen 5 sany lukmançylyk çadyryny gurnady. Häzir Gyzylaý ýardamçysy onuň gapdalynda hem başga hem daşary ýurtlardan gelen insani we mali ýardamlary etýän guramalar gelip o taýda häzir şu taýan adamlar bilen ýardamlaşyp olaryň saglygy urunda böyle ýardamlary etýär. Bu ýer titremesi diňe Awganystanda we şol Awganystanyň Ferhat ýakalarynda Türkmenistanda we onuň gapdalynda hem Iranda hem adadyk ýer titremesi his edilen diýip söhbetdeşimde aýtdy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçylary Mary welaýatynyň Serhedabad we Tawtawadyr etraplaryna şenbe güni günortan sagat 12 töwereklerini ýer tartygynlarynyň bolanyny we yerli ýaşaýjylaryň howsala bilen öýlerinden daşary çykanlyklaryny habar berýärler. Serhedabadda we Tawtawadyrda ýer tartygynlarynyň 45 minutyň dowamyna bir näçe gezek gaýtalananyny habar berýärler. Birinji güýçlü tartygyny adamlar ırgap öýlerinden daşary çykyp başladylar. Yer tartygynlary Mary şäherine hem duýuldy. Jaýlarda Lüstralar çaýkany diýip Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyna habarçysy 7-nji oktýabrda Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň media serýeşdeleri TV hadise barada habar bermedi. Taliban ýol başlygyna Awgan hökümetiniň adatdan daşary ýagdaýlar edarasyna görä Awganystanda bolan ýer titremelerine 2440 adam helak boldy. 10 000 töwereg adam yaralandy we 2000 çemesi jaý ziýan çekdi ýa-da ýykyldy. Herat'ın Zindejan etrafında köpräk neferleriň ölmekligine sebäp bolan ýeni gaty yer titreme şu taýda bolan. Zindejan etrafında 8 obadan gurrak oba o taýyň yerleri we üýleri toprakdan bolanlygy üçin yer titrep köp çagajyklardyr, aýal gelinlerdir. Bu munyň gapdalynda hem şu 2000-den gurrak neferiň ölenligi aýdylýar. Diýip Awganystanyň ýaşaýjy 9-njy oktýabrda Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Mary welaýatyna habarçymyz Sewitde duýulan ýer tartygynlaryndan soň ýer titremeleri ýene-de gaýtalanır, öýdülip Irat arasyna dowul dowam edipdir. Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýer tartygynlarynyň Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda hem duýulanyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti adatdan daşary hadisalar, şol sany tebii helakçylikler barada habar bermeýär.